Mar vilayetinde Garawum derýasynyň öz akymyny üýtgedip çöle tarap akyp başlan böleginiň öňü beklenýär. Tas bir aýa golaý wagtdan soň başa barandygy aýdylýan bu çäräniň izi süre häkimetler bu işlere gatnaşan tehnikalar üçin sarp edilen ýanygyjyň möçberini derňäp başladylar. Niçke obasynyň golaýyndaky 3 haja atly ýerde Garawum derýasynyň çölüň içine akýan bölegi ýapyldy. Bu işlere gatnaşmaga giden döwlet edaralarynyň, hususy kärhanalaryň işgärleri we hakyna tutulan işçiler öýlerine dolandylar. Adamlar derýanyň agan ýeriniň beklenendigine gaty begendiler diýip Azatlyk radiosynyň Sebitdäki habarçysy aýtdy. Häkimetler bu maglumaty ne tasdiklap ne de inkar edip çykyş edýärler. Adatça bolşýaly bu barada berk döwlet gödäwçiligindäki metbuat serişdelerinde hem hiç zat aýdylmaýar. Türkmenistanda ýanwar aýynda höküm süren aşy sowuk howa Garawum derýasynda buzluklary emele getirdi. Howanyň maýlap buzluklaryň erap başlamagy bilen Türkmengala etrafynda yerleşen Zähmet Daýhan birleşigindäki 3 haja atly ýerde derýa öz akymyny üýtgedip bölekleýin çölüň içine akmaga başlady. Häkimetler ilantly nokotlary suw alma howpunyň bardygyny duýdurup, ýanwaryň 2-nji 10 günlüginden bäri böwsüp çykan suwuň öňüni almaga çalyşýardylar. Bu işlere döwlet edaralarynyň erkek işgärleri, hakyna tutma işçileri, iş kesilen tutsaglar çekildi. Öýlerine dolanan büdjet işgärleriniň ençemesi derýanyň çöle tarap agan böleginiň öňüni böwetlemek boýunça alınıp barlan işler barada hem maglumat berdi. Olar derýanyň çöle tarap akýan böleginiň uzunlygynyň 500 metre golaý bolandygyny, şonuň 20-25 metrini gömmek işleriniň aňsat bolmandygyny aýdýarlar. Demir konteynerleri bilen gumdan doldurulan haltalar döküp suwuň öňüni beklemekçi bolanmazda olar suwuň akymyna tarap akyp gitdiler. Iň soňunda 1400-lük uly daşy gara rezinli her biri 11 metrden ibaret bolan 10-11 san turbo oklamana başladylar. Soň şol turbolaryň üstüne daş, gum bilen gömdiler. Uly turbolaryň içinden suw arkaýyny geçen soň suw ýokarı gatlygy guýan çagyrly daşly gumlarymyzy syýryp alyp gitmedi. Sonra ýeke-ýekeden bir başdan turbolaryň öňüni gömmäge başladyk. Uly turbolaryň öňüni galyň demir bilen ýapyp onuň öňünden uly tehnikalar bilen gum taşladyk. Şeýdip derýanyň suwy beklenni. Dip ýagdaýdan habarly büdjet işgäri anonimlik şertinde aýtdy. Ýatymlyk uğradylyp yaramaz iş şertlerinde işlendiklerini aýdan büdjet işgärleriniň ençemesi özlerine goşmaça hak tölenmeýändigini hem belleýär. Şol bir wagtda derýanyň çöle akýan böleginiň ýapylandygy barada habarlaryň izi süre häkimetleriň bu işlere gatnaşan tehnikalar üçin sarp edilen ýanygyjyň möçberini derňäp başlandygy hem aýdylýar. Häzir derýanyň josun akabatynyň öňüni böwetlemek işlerine gatnaşan döwlet kärhanalary we olaryň bu işleri amal eden agyr teknikalary derňelýär. Käbir edara ýolbaşçylary işi dogry ýerine ýetirmän dizel ýangyjyny ulanandygyny görkezipdirler we bu ýangyjy üçünji taraplara satypdyrlar. Dip derňew işlerine gatnaşan bir resmi anonimlik şertinde habarçymyza aýtdy. Azatlyk baýdalanlar barada Mariýanyň häkimliginden, prokuraturasyndan goşmaça maglumat ýa kommentari alyp bilmedi.